والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد عفوت عنك يا ثمام وأعتقتك وصدق رسوله النبي الكريم الأمين دعانا إلى ترك الديانة والهدى دعانا إلى ترك الديانة والهدى مسيلمة الكذاب إذ جاء يسجع فيا عجبا من معشر قد تتابعوا فيا عجبا من معشر قد تتابعوا له في سبيل الغي والغي أشنع از فرش تا عرش خدا برسیدان خیر الورا قرب شعطا گشت لقا بلغ العلا بكماله حسنش ز یوسف خوب تر پیشش خجل شمس و قمر بر وی فدا نور بشر کشف الدجا بجماله جامع صفات انبیاء ازب البشر تا منتها نآمت بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل با احمد مجتبا صلو علیہ وآلہ Hemmeleriňiz ihlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hurmatly, muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 157-lenji bahşy, 157-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Sene altylenji hijriniň ibtidaýy wakyalary. Elhamdülillah summa elhamdülillah Hafteýe güzeştede Sene bäşlenji hijriniň wakyatu, hadysatu. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň we sahabaýy kiramlaryň zindeginama we karnamalary beýan boldy. Indi bu hefteden sene 6-njy hijride Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabaýy kiram ridwanullahi aleýhim ejmainler näme karnamaýlaryny enjam berdi we näkadar fedakarlyk we wefadarlygyny islamyň ýolunda görkezdi, huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Hemmeden owalky wakya sene altynjy hijriniň şurusynda Muharramul Haram aýy ki kamary aýlaryň islami aýlaryň owalky aýy bolýar. Ki şol aýyň Onlenji gününde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Kuruta diýen mantyka bir seriýe iberdi. Ýagny bir jemaati sahaba-i kiramlardan jihad etmeklik üçin iberdiler. Kuruta bul bir kowumyň adyty. Kabile-i Beni Bekriň bir şahasy bolýardy. Bul kowum islamyň hilafyna Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahaba-i kiramlaryň hilafyna bagawat etdiler. We bular ikdam etmeklige Musulmanlaryň üstüne bagawat etmeklige, uruş etmeklige amadalyk alýardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Gazwe-i Ahzab we Gazwe-i Beni Kureýzadan soň sahaba-i kiramlar bilen meşwere etdiler ki, kaýsy mantykalarda, kaýsy gyşlaklarda, kaýsy kabile u nahiýalarda islamyň Kuranynyň hilafyna her kimiki bagawat etse we her kimiki kelle göterse, her kimiki ikdamaty su etse, baýat ki olar serkup edilsin, aýanda-da islamyň Kuranyň mukabylasyna Bir muşkul peýda bolmaz ýanak. Bil ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem berresi etmeklik üçin her mantykalara nefer iberente we şul mantykanyň kowumlaryndan başandalaryndan habar ýetişdi ki bularyň ikdamaty su'e we hemçinan bularyň bagawatu serkeşligi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabaýy kiramlar dini islamyň mukabylasyna bar eken. Şol jihetden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 30 nefer ki bul kabylanyň ozi onça bir ketde kabyla hem däldi. Bularyň mukabylasyna 30 nefer sahabaýy kiramlardan Ki olaryň emiri Hazreti Muhammed ibn Meslemey Ansari radıyallahu taala anhu. Bulara emir mukarrer edip 30 nefer bilen Kurta diýen mantyka we şolar kowumlarynyň üstüne bulary iberdiler. Hazreti Muhammed ibn Mesleme radıyallahu taala anhu kabile-i Beni Bekre baryp Bularyň özi şo Kurta diýen mantykada we şol mantykanyň kowumlarynyň üstüne hüjüm etdiler. Olar bilen mukabyla boldy. Bil ahyra 10 nefer kafirlerden katl boldy. We başgalary meýdany, mantykany goýup gaçdylar. Allahu Ekber diýiň bu awazy bilen. Gaçdylar, firar etdiler. Hazreti Muhammed ibn Maslama radıyallahu ta'ala anhu we bularyň neferleri mantykany fath etdi we bularyň galan gaçan mallaryny batawri maly ganimet jemawarlyk etdiler. 150 düýe we 3000 goýun-u geçi janawarlardan sahabalaryň eline maly ganymat geldi. Sahaba-i kiramlar bul seriýede 19 gün 19 gün bularyň özi meýdanda musafirçilik etdiler. Muharramul Haram aýyň 10-njysynda gidipdiler. 29-njy Muharramul Haramda wapas gaýdyp geldiler. Medine-i Munawwaradan bul mantykanyň fasylasy 7 günlük, bir hepdelik ýoldy. Bilahyra bular salimin u ganimin Allah Taalanyň fathu, nusratu, kamyýaplygy bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem maly ganymatlardan humusyny çykaryp alyp, başgasyny mujahidleriň ortasynda taksim edip berdiler. We her Bir düýäni on goýnuň mukabylasyna berýärdiler. Ýa on goýun, ýa bir düýe. Bir düýäni on goýna barabar hasaplapdylar. Şol Seriýanyň maly ganymatlarynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. We Sahihul Buhari Kitaby Muazzami Hadis Munda Hazreti Abu Hurayra radıyallahu ta'ala rivayet ediyorlar ki şul seriyede Hazreti Muhammed ibn Mesleme radıyallahu ta'ala anhu emiri leşker bunlar geliyordular yolda Sumama bin Usal diyordu Yamama diyen mantıkanın bir serdarıdy. Bunu gördüler. We muny bir kasty su bilen gelenini we hemçinan munuň özi harby te musulmanlaryň duşmany te şol wagtda muny destgir etdiler. Ýene bir rowaýatda gelýär ki Musaýlime Kazzab Ýamama diýen mantykada nahak paýgamberlige dawa edenti. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zamanasynda sene altynjy hijride we bularyň özi bu mantykanyň köp nufuslary, milletleri bu Musaýlime Kazzabyň ýalan geplerine işanyp, muňa tabi bolupdylar, muňa ummat bolupdylar. We ol özünden gurşap, şeýerlerini okaýardy we aýtýardy ki, mana şul şeýerler maňa wahyý bolup nazyl bolýar diýýärdi, nauzubilla. Bul ýalany, bul iftirany özünden gurşap, merdimleri azdyrýardy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mukabalasyna. We şo tarapdan Sumama bin Usal Bol intihar etmeklik üçin, turur etmeklik üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne iberilen tedik gelýär. Bilahira bul ýolda gelip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şul iberen seriýelerine, iberen leşgerlerine ýol okýar. Şo ýerde Muhammed ibn Mesleme radıyallahu taala anhu bul serdar Beni Hanifany ki başende mantıka Yamamete muny giriftar etýär. Munuň ellerini daňyp, esir edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna alyp gelýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň habary bardy, bilýärdi ki, mantykaýy Ýamamanyň millete, merdimi Museýlime-i Kezzabga tabi bolup, şonuň pygamberligini kabul edip, Islamyň, Kuranyň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň nubuwwat we risalatynyň hylafyna olar bagawat eden, olar elany jeň eden, olaryň duşmandarlygy bar, olaryň plan we desise-i şumy bar. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlaryň mukabylynda olar durdylar. We hemçinan Bul Sumama binni Usalyň kasty su bilen turur etmeklik üçin iberilenliginden we onuň gelýänliginden Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň habar resan neferleri habar beripdi, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň habary bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nihaýet bir Hakim, danyşment, durandiş we wasiýa nazariýalary bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah tebarek we taala akly kamil, ilmi kamil, tejribeyi kamil nesip edenti. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem derrew mundan intikam joýlyk etmedi. Kablanam barha eşitdiňiz ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi katl etmäne hanjarlaryny, gylyçlaryny zähere, zähere bulap, zäher sükäp, Mejlise, mahfiline gelen adamlary Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muaf etdiler, subhanallah diýen bu awazy bilen. Destgir bolandan soň, bendi bolandan soň pygamberlerimiz olary afu etdiler, bagyş etdiler, subhanallah diýen bu awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge huluky azym, ketdeken ahlak, Behterin ahlak, kamylterin ahlak, wasiaterin ahlak pygamberlerimize Allah Taala tarapdan berlenti. Allah tebarek we taala öz kelamy mukaddesinde kasam içip aýtýar ki, eý mahbub pygamberim, men saňa huluky azym ata etdim. Ketdeken ahlak ata etdim. Tamamy jahanda, küre-i zeminda Hazreti Adem aleyhisselamdan tutup kyýamataça geljek insanlaryň içinde senden ketdeken ahlakly we senden behterin ahlakly insany men ýaratmadym diýdi subhanallah diýen bu awazy bilen. Belent awazdan aýdyň subhanallah. Garaň Sumama bin Usal Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sersahtarini duşmany. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mukabylynda duran Musaýlime Kezzabyň namaýandasy bolup, kasty su bilen turur etmene gelýär. Muny Muhammed ibn Mesleme razyýallahu taala anhu giriftar edip, ellerini daňyp esir edip alýar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna alyp gelýär. Başga adam bolasa, imkany bar tikaýsa, baryň muny atyp taşlaň. Muny öldürip taşlaň. Munuň boýnuny gyrkyp taşlaň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Muhammed ibn Mesleme radıyallahu ta'ala anhu habar berdiler. Mana şul müjrim, jenaýatkar, tururçy, Musaýlime Kazzabyň namaýandasy siziň mukabylyňyza, siziň üstüňize turur etmän şul gelýärdi. Şuny biz destgir edip, ellerini daňyp, we muny esir edip alyňyza alyp geldik diýdi. Allahu ekber diýen bu awazy belent. Bilahira Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem muňa hiç zat diýmedi. Hazreti Muhammed ibn Mesleme radıyallahu anh aýtdy ki, muny uzak ýere Ta kaýsy bir hatarnak ýere eltip daňmaň, gabamaň, muny mesjidiň sütünine daňyp goýuň, şu ýerde ötende, geçende meniň weziýetimi, meniň sahabalarymyň weziýetini görsün, şaýat ki, bul akyda-i bedinden Wa filany şumundan gaýdyp, munuň ýüreginde bir yhlas peýda bolsa diýip, Subhanallah diýen bu awazy bilen. Mesjidiň sütünine, işigiň agzyndaky sütünine daňyp goýuň diýdi. Wa munuň ýüpüni hem boşrak goýuň ki azar we eziýet bolmasyn diýdi. Subhanallah diýen bu awazy bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň. Hulky azymyty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem duşmanyna hem şunça mähribanlyk etýärdiler. Pygamberlerimiziň janyna kast edip gelen adamga Pygamberlerimiz şu rakam mähribanlyk etýärdiler ki mesjidiň alyna hemmäniň ötýän geçýän ýerine şu ýere muny ýeňilräjek boşamaz ýanak edip hiç ýeri agrymaz ýanak edip daňyp goýuň diýdi subhanallah diýip awazy belent. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bilahira sahaba-i kiramlar bilen mujahidler bilen taksimi ganaýymlary we olaryň karguzarylaryny alyp faryg bolandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem namazyň wagtynda mesjide geldiler. Görse Sumama bin Usale mesjidiň işiginiňdäki sütüne daňyp goýan ekenler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem mundan ýüzüni öwürmedi. O taraba garap, gahar edip, Sen meniň üstüme turur etmäne gelen, meni katl etmäne gelen diýip muňa minnet etmediler. Muňa gaty gep aýtmadylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar: Ya Sumama, Ma tazunnu bi Eý Sumama, meniň baramda sen näme güman etýärsiň diýdi. Men seniň üstüňe näme faýsal ederin? Näme gümanyň bar diýdi. Aýa seni katl ederinmi? Aýa seni birazrak wagtlap bendi ederinmi? Aýa seni dara sallarynmy? Meniň baramda näme güman etýärsiň diýdi. Sumama bin Usal aýtdy, Ýa Muhammad, in taktul, taktulu za damin, we in tan'um, tan'umu ala şakirin, we in kunta turidul mala, fesel minhu ma şi'ta. Şul üç jümläni aýtdy. Eý Muhammed diýdi, eger katl etseň bir hundar adamy katl etýärsiň, Eger katl etseň bir hundar, bir melamat adamy katl etýärsiň, men melamat men, hundar men diýdi. Ikrar etdi öz melamatlygyna, jürmüne. Wa in tanum tanum ala şakirin Eger maňa bir ýagşylyk etseň, ehsan etseň, meni goýbarsaň bolsa ýagşylygyň kadyryny bilýän adama ýagşylyk edersiň. Men seniň ýagşylygyň kadyryny bilerin diýip şo diýdi. Wa in kunta turidul mala eger menden mal halasaň, fidýe halasaň, fasal minhu ma şi'ta. Kança ki mal gerek bolsa mende bar, men fidýe bereýin, men goýbarsaň diýdi. Sumama bin Usal Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge şo diýip jogap berdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem imsimjek munuň gepini eşidip duşdan ötüp gaýtdylar, gelip namaz okydylar, pes çykyp gitdiler. Sahaba-i kiramlarga aýtýardy ki, taamynyň wagtynda taam beriň. Wa garaşyň, gözleşiň. Hiç gaýsyňyz muňa gaýsy bir zulum etmäň. Azar we aziýet bermäň. Bil ahira bul bir gün daňylan durdy, ikilenji gün ýene Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gaýsy bir namazyň wagtynda munuň ýanyna baryp duşdy. Pygamberlerimiz aýtdy ki, meniň baramda näme güman etýärsiň ýene sorady. Soň şu bir gije gündizde muňa tagyrat gelen eken subhanallah diýin bawazy bilen. Pygamberlerimiziň ahlakyny görüp, sahaba-i kiramlaryň mesjide gelip namaz okaýanyny saf tutup, Maňlaýlaryny seždä goýup Allanyň huzurynda sežde etýänini, tilawaty Kuran, namazy nefil, aglap dua etýänlerini, sahabalaryň ybadatlaryny, sahabalaryň ahlaklaryny ki bir nefer bir gije gündizde muňa sökmedi, muňa minnet etmedi, muňa gaty geplemedi, muňa gözüni alartmady. Bularyň ahlaklaryny görüp bir gije gündizde mutaassir boldy subhanallah diýip awazy belent. Soň pygamberlerimiziň jogabynda Sumama binni Usal aýtdy ki, intikama aljak däl eken menden bu Muhammet diýdi. Soň jogabynda in tan'um tan'um ala şakirin eý Muhammet eger bahşyş etseň meniň üstüme inam ihsan etseň bir kadyrdanlyk etýän kadyryňy bilýän Eden ihsanyň kadyryny biler ýanak adam bahşyş edersiň diýip şo diýdi. Ýagny, eger meni bahşyş etseň, maaf etseň, men kadyryňy bilerin diýdi. Mundan süýşük gepi aýtmady. Näme üçin ki, bildi ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň bul hulky azymy onuň üstüne tejawuz etmekligi we ondan intikam almaklygy takaza eden ýokdy. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýene hem. Şunçalyk gürrüň etdiler dänigim munuň duşundan ötüp gitdiler. Ýene ertesi kaýsy bir namazyň wagtynda üçlenji gün. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem muňa duşup aýtdy ki, meniň baramda näme gümanyň bar? Soň bol üçlenji gün hasam mutassir bolan eken subhanallah diýen awazy bilen. Bilkul Munuň zahyr-u batynlary yslah bolup, akydalary yslah bolup, munuň özi erik galan eken, sahabalaryň ahlaklaryny görüp, pygamberlerimiziň ahlaklaryny görüp, sahabai kiramlaryň tawazularyny, ajizliklaryny, ybadatlaryny, riýazatlaryny, takwa u taharatlaryny, ahlaky hasenelerini görüp, gaty mutaassir bolan eken. Bul aýtdy ki, Eý Muhammet meniň şo düýneginki aýdan gürrüňim diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Maňa inam etseň, ihsan etseň, sen bir şükürgüzar adama inam ihsan eden adam sen, men gadyryňy bilerin diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, sen gadyrymy bilseň ýa bilmeseň, seniň men malyňdan umytym ýok, seniň ihsanyňdan umytym ýok. Fakat men seni Seni Allah tebarek we taalanyň ryzalygy üçin men öz intikamy almaklykdan seni bagyş etdim. Kad afawtu anka ya Sumama we ataktuka. Men seni afu etdim we seni bul esirlikden, bendilikden azat etdim diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Subhanallah diýiň belent awaz bilen. Bul aziz kowumlar paýgamberlerimiziň ahlaky bizlerge bul bir ketdeken sabak berýär. Pelany maňa sökdi. Pelany meniň yzymdan gaýbatym edipdir. Pelany maňa tohmat edipdir. Pelany meni urjak boldy. Pelany maňa syýasat etdi diýip, gije-gündiz munuň intikamynyň peýinde bolup ýörmeli däl ekeni. Bul ahlaky Muhammediniň takazasy Bahşiş etmeklik, afu etmeklik, dergüzer etmeklik, Sil men kata'aka, wa'fu ammen zalemaka, we ahsin ila men asa'a ileýk Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Her kim Pygamberimiz aýtýar, maňa ummat boljak bolsaň, senden kat etse gepleşmänini, sen onuň bilen wasl etginiň diýýär Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Sil men kata'aka, wa'fu ammen zalemaka, her kim ki saňa zulm etse ona afu etginiň diýýär Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Wa ahsin ila men asaa ileýk, her kim ki saňa ýaramazlyk etse, sen onuň mukabylasyna ýagşylyk etginiň diýýär Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Ana şul ahlak sende bolup dursa paýgamberlerimiz aýtýar ki, dünýäde hem sen kamyýap, ahyretde hem sen kamyýap. Seniň derejeň, makamy, mertebäň belent. Her kimiki seniň mukabylyňda durup zulm etse, her kimiki kat etse, her kimiki saňa ýaramazlyk etse, onuň özi nakam bolar, halak bolar diýip subhanallah diýiň bu awazy bilen. Şol jähetden Pygamberlerimiz bul sawani o zindeginamalar bizlerge sabak berýär ki, her kim bizlerden kat etse bizler wasl etmeli kowumlarymyz bilen, inagalarymyz bilen, garyndaşlarymyz bilen. We her kimi ki bizlere zulm etse afu etmeli. Her kimi ki bize ýaramazlyk etse näme etmeli aýdyň bar wazipeler? Ýagşylyk etmeli. Ataň ýerdir, senem ýerde gylyk kyl. Ýamanlyk aýlaganga ýagşylyk kyl. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Her kimiki ýamanlygyň mukabylasyna ýagşylyk etse, ol adam eger bilmese ýagşylygyň onuň jezasyny Allah bermeli, sen intikam alyp oturma. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bil-ahyra, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Kad afawtuka ýa Sumama, Eý Sumama, men seni bagyş etdim, we atabtuka, we men seni azat etdim esirlikden. Sen halas indi bar gidiber wezipäň bilen bol diýdi. Garaň bu ahlakyň netijesine, ýamanlygyň mukabylasyna ýagşylyk etmekligiň, ahlak etmekligiň netijesine garaň. Wagty ki Sumamany çöşüp goýberiň diýdi pygamberlerimiz. Munuň ýüpüni çöşdi bar, nirä gitseň sen azat diýdi. Bul aýlanyp durdy dänigim. Mesjid Nebewiniň gapdalynda bir hurmanyň bagy bardy. Şo hurmanyň bagyna bardy. We şo ýerde kaýsy biri aýtdy ki, maňa bir kapda suw alyp gelip berginiň. Suw alyp gelip berdi. Bilahyra munuň özi bir künjege baryp, şo hurma bagyň bir künjeginde gusl etdi. Gusl edip, Kälelerini täzeläp, Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna geldi we munuň özi sahabaýy kiramlaryň kelime okaýanyny, kelime-i taýýyba we şehadet okaýanyny üç gije-gündiziň içinde belläp alanty, Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna gelip, belent awazly gygyryp aýtdy ki, Eşhedü en la ilaha illallahu we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Özi hiç kim musulman bol diýip aýdan ýok muňa. Sen gel iman getir diýip aýdan ýok. Azat edip goýberdi, bar nirä gitseň ijaza. Gitmän gusul edip aýlanyp gelýärdi Mesjid-i Nebewiýe gelip kelime okyp musulman bolýar Subhanallah diýip awazy bilen. Bolsa pygamberiň ahlakynyň netijesi, bolsa sahabanyň ahlakynyň netijesi, bolsa sahabai kiramlaryň rawiýeleriniň tawazunyň, insafynyň netijesi Subhanallah diýip awazy bilen. Bul musulman boldy. Sahaba-i kiramlaryň hemmesi hoş boldular. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we selleme hitap edip aýtdy ki, Sumamanyň özi, Ýa Resulallah diýdi, ta şu güne çenlin meniň ýüregimde siziň çehräňizden görä mabguztaryn, bet görýän çehräm ýokdy. Bu günki gün tamamy jahanda siziň ýüzüňizden görä ýagşy görýän ýüz meniň ýüregimde ýok diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Siziň çehräňizi, suratyňyzy, mübarek ýüzüňizi şunça ýagşy görýärin ki, hatda awladymyň ýüzüni, aýalymyň ýüzüni, tamamy inagamyň ýüzüni şonça ýagşy görem ýok, şolardan görä siziň ýüzüňiz maňa mahbub göründi diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bolsa aziz kowumlar ahlakyň netijesi, bolsa afw etmekligiň netijesi, bolsa dergüzer etmekligiň netijesi, bolsa rahm etmekligiň, mähribanlyk etmekligiň netijesi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň yzynda aýtdy ki, Ýa Resulallah, tamamy dinleriň içinde siziň diniňizden görä ýaramaz görýän dinim ýokdy. Lekin bu gün üç gije-gündizden bäri men tejribe edip gördüm. Indi meniň ýüregime siziň diniňizden görä tamamy jahanda mahbub din gözüme görünen ýok diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Üçlenji mertebe aýtdy ki, Ýa Resulallah, tamamy şäherleriň içinde şul Medineden görä bet görýän şäherim owal ýokdy diýdi, şul siziň şäheriňizden görä. Bu gün indi öz Ýamama diýen mantykam şäherim meniň gözüme munça yssy daryn ýok diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Belent awazaň Subhanallah. Bolsa aziz kowumlar ahlaky Resulullanyň berekedi, afwy Resulullanyň berekedi, rahym we kerem we mähribanlygy Resulullanyň berekedi ki, Sersahtaryny duşmany Islam, duşmany Resulullah, üç gije-gündiziň içinde Pygamberiň sahabanyň ahlakyny görüp erip, musulman bolýar, ýüregine Resulullanyň muhabbeti gark bolup dahyl bolýar, Subhanallah diýiň bu awazy belent. Bir ahyra Sumama aýtdy ki, Ýa Resulullah maňa ijaza berseňiz, Meniň bir ömrege hem, ömre etmeklige hem iradam bardy diýdi. Şul saparymda bir ömre-de hem edip gelerin diýip niýet edipdim diýdi. Ijaza berseňiz men bir ömrä baryp gelsem diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ijaza berdiler. Bol Mekge-i Mukarrama tarap gitdi. Baryp ömre edip ýörin pillasynda wagt kowmy Kuraýşga, müşrikin Mekge habar ýetişen ekeni ki, Sumama musulman bolupdyr. Muhammede iman getiripdir diýip, birazrak serdarlar munuň daşyna üýşdüler we aýtdylar ki, Eý Sumama, sen bidin bolupsyň diýdi. Ata-babaň dinini ýolda goýbaryp, sen Muhammediň dinine dahyl bolupsyň diýip, muny tahdid etdiler şo ýerde, Hana-i Käbäniň daşynda. Sumama bin Usal razyýallahu taala anhu bulara aýtdy ki, Ata-babamyzyň bul jahiliýet-u jahalat ýoly din däl eken diýdi. Hakyky din we hakyky kamýaplyk Muhammedur Resulullanyň getiren Kurany din eken diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Men bidin bolam ýok belki dindar boldum men diýdi musulman boldum iman getirdim diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. We olaryň özi tahdid etjek boldy kafirleriň özi. Sumama bin Usal aýtdy ki, hemmäňiziň habaryňyz bar. Sizleriň tamamy gallalaryňyz Ýamamadan warit bolýar biziň mantykamyzdan diýdi. Eger maňa sizler eger kasty su etseňiz, azar berseňiz, indiden böyle bir togalak, bir dana bugdaýyň özi Sizleriň mantykaňyza waryt bolmaz diýdi. Ýoly kat ederin, bend ederin diýdi. Sizlere bugdaý gelere goýmaýan, ta wagty ki Muhammedur Resulullah paýgamberimiz ijaza bermese diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bilahyra bular gepläp bilmediler. Umra edip bolandan soň bular gaýtdy. Gelen Ýamama gelenden soň, Ýamamada Museýlime-i Kezzap bul zalym öz paýgamberlige dawa edip, köp neperleri azdyryp, ýoldan çykaryp, özüne taby edip ýördi. Bu ýerde bularyň özi elan etdi ki, Mana şu aýat şerifäni ki kablan tilawat etdim, bul aýat şerifäni okyp elan etdi ki, Museýlime-i Kezzap ýalançy, Museýlime-i Kezzap şair, Musaýlime Kezzap bizleri diýanatu, hidaýatu Kuran we Allah Tagalaň hakyky pygamberi Muhammedur Resulullany terk etmekligi emr etýär. Gaýdyň Musaýlime Kezzabyň ýolundan musulman boluň bolmasa halak bolarsyňyz diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Sumama razyýallahu taala Etde serdar bularyň dawatyny kabul edip 3000 nefer Musaýlime Kezzabyň tabedarlaryndan pes gaýdyp bular musulman boldy iman getirdi 3000 neferiň özi. Bil ahira elan etdi ki indiden böyle mantyka Ýamabadan bir togalak bugdaýyň özi Mekka tarap sadyr bolmasan her kim iki ýolda giriftar boldy tutuldy soň giletmesin Mekka tarap bir togalak bugdaý indi ibermeýän Resulullanyň duşmanlarynyň öýüne diýdi. Duşmanlarynyň şäherine bir togalak bugdaý mantykadan şäherden çykarmana ijaza ýok diýdi. Wagtlarymyz purra boldy inşallahul aziz. Galan wakyýasyny aýanda aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Aziz kowumlar, bol wakyau karnamaý Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden her bireklerimiz sabak almaly, ibret almaly, ahlaklarymyzy, kirdarlarymyzy, guftarlarymyzy, zindegilerimizi, tawazu-u ajizligimizi, mähriban-u rahm-u şefakatymyzy afu dergüzer sypatlar bilen özlerini muttasif etmeli, taki bizleriň işlerimizde hem mähru muhabbet-u uhuwwet-u byradarlyk, ittifaklyk we ittihatlyk-u diýanet-u hidaýet rüşd edip dünýä we ahyretde kamýap bolarymyz ýanak Allah Taala hemmelerimize nesip etsin amin diýiň bu awazy bilen. We başga bir has gürrüň dakyk mutawajjih boluň mes'ulini Imaraty Islami tarapyndan bir peýam bar. Ol şul ki, kafirleriň özi her now'i öz ikdamatlaryny, köşüşlerini etýärler, musulmanlaryň hilafyna, musulmanlaryň dinini, imanyny, ihlasyny elden aljak bolup. Bularyň şu bilen bir ketdeken zehni tahryp edip we aldap imany beýnden gitdirmeklik üçin bularyň gurşan bir ketdeken gemi bar eken, munuň adyna PUBG diýer eken. Hop mutawajjih boluň. Her kimiň moýsepitleriň özleri bilmeýän bolsa, oglanlarynyň şaýat habary bar bolsa, şul gemde Şairullaha towhin bolýar eken. Kurana, Mekge, Medine, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem markady mübareklerine, Hane-i Kabe'ge, mesjidge bulara towhin bolýar eken, ok bilen urmaly eken muny. We Allah Taalanyň adyny, pygamberlerimiziň atlaryny paýmal edilýär eken. Köp bela towhinatlar bolýar eken, buta sežde edilýär ekeni. Şul gem rowaç bolupdyr oglanlaryň içinde bazylar bilip, bazylar bilmän oýnaýamyşynlar. Ulama-i kiramlar muttafykana fetwa beripdir ki, her kimi ki şul oýunda şairullaha biedeplik barlygyny bilip durup oýnasa, imany elden gidip kafir bolýar. Öýli bolsa aýaly talak bolýar. Öýsüz bolsa nikah etse ta wagty ki kelime okymasa nikasy munakyt bolmaýar. Allah nejat bersin. Garaň, şu rakam bir ýaramaz oýuny resanlaryň tawassuty bilen internetu, Facebooku, we şu rakam mobaýlu şu zatlaryň tawassuty bilen musulmanlaryň içlerinde ýaýradan musulmanlaryň jawanlarynyň akydalaryny harap etmeklik üçin, imanlaryny elden almaklyk üçin, dinini elden almaklyk üçin şol jähetden hemmelerimiziň mesuliýetimiz ke dakyk mutawajjih bolmaly öz perzentlerimize Öz raýatlarymyza, tagty kontroldaky ýaş kiçilerimize bulara towsiýe etmeli, tahdid etmeli ki, huş ediň ki, hususan şul ýaramaz kufri gem, kufri oýun, şuny oýnamasynlar we umuman her bir mubtezel filmleri, seriallary we gemleri ki, wagtyňy, jowanyň ömrüňi zaýa edýär, hemmesini telefonlardan hasp edip, fakat Kur'an we hadisyň Tilawaty we natiýa, islamy eşarlar, tabligler, waaz-u-nesihatlar telefonlarynda bolsa, bul barada moýsefidi mantyka we her reisi famil hemmesi mes'ul we Imaraty Islamynyň müdiriýeti tarapdan, Emri bil maruf nehy anil münker tarapdan peýam geldi, her kimiki eger şul gem telefonda bar bolsa, oýnap destgir bolsa, soň mejazat bolsa, jeza berilse, Soň gile etmesinler atasy ýa başgasy ke habar berilmapdyr diýip wa hemmeler kontrol etsinler diýip şol jähetden hemmäňizden muaddibana haýyş etýörni ki şu ýerde bar gödekler jowanlar hemmeleriňiz hudaý nahasta şaka çelin kaýsy biriň telefonda bar bolsa hazp etsinler wa ehtiýat etsinler ýene imanlaryny elden gitmesin imany elden gidip aýal talak bolup dünýasy we ahyraty berbat bolmasyn we hemmeleriňiz moýsefitlerdenem takaza etýörni ki. Perzentleriňizi kontrol ediň, perzentleriňiziň telefonlaryny, mobaýllaryny çig ediň we olarga her kança jiddiýet bilen olarga ferman beriň ki ehtiyat etsinler. Allah Taala hemmelerimize küfri akydalardan, küfri oýunlardan, küfri ananat we resm-u rowaçlardan ijtinap etmeklige towfik we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ya erhamer rahimin.